Salam, gaderli iyleşler, mehriban vatandaşlar. Ol habar verilişimizi ýaly, inni Türkmenistanyna wagtynyň öň nowatdan naşary geçirilen prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyry ertir 2 aprelde bolup geçýär. Şo jemleýiji hem aýgytlaýjy ikinji tapgyra bir gün alanyna biz Demokratik Platformadan ýeketek kandidat görkezlen, dalaşýar görkezlen Murat Gurbanow bilen ýene-de bir gezek saýlawlaryň öň ýanyna soňky gezek bilelikde efire çykmagy hem-de türkmen saýlawçylary bilen ýürekdeş gurrun etmegi makul bildik. Sebäbi häzir çennem şu saýlawlaryň ertir ikinji tapgyrynyň bolýanlygyny belki bilmeýänler vardyr. Belki şol saýlawlara nähili gatnaşmalygyny bilmeýänler vardyr. Belki de azda känne ikirjimlenýänler vardyr. Şol adamlaryň hemmesine biz şolun ikirjimlemelerden saplanmak üçin eger bir bilmeýän zatlar bar bolsa şonu bilmekleri üçin hem-de olara gerek bolsa olaryň zerur soralaryna jogap bermek üçin Murat Gurbanow bilen bilelikde biz ýene-de efirde. Inni şuýda aýtjak ilki bilen Murat hoş geldin. Häzir senem gereklerini aktiv şu gurrunga goşulsaň dalaşar hökmüni örengo bolardy. Salam hormatly vatandaşlar. Salam Akbel Sapar agam. Hoş geldiňiz bizim kanallarymyza. Gaty dogry aýtyp geçdiňiz. Biz häzir soňky çykyşlarymyzda edýäs. Ikinji tapgyr saýlawlaryň öňünden. Şoň üçin ünsüriň bizim diýen zatlarymyzy, bizim edýän hereketlerimizi ünsüriň sebäbi şol 2 apreldaky netijeler size bagly. Bize däl. Biz etmeli işleri edip gutardyk. Indi diňe sizin sesiniz bagly. Tamam. Ören dogry. Inni Erkin Türkmenistan radiosam DVT ýani Demokratik Watan Türkmenistan siyasi halk hereketem hut Murat Gurbanow özem dalaşgar hökmünni şu saýlawlaryň prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyrynyň öň ýanyna geçen wagtda öz etmeli işlerimizi hemmemiz biz başardykça etdik. Elbette kim köýsiz iş bolmaz. Biz erkin şular ýaly derejede elektron formatda ilkinji gezek Türkmeniň taryhyna ilkinji gezek erkin dünýäde bütün dünýä boýunça saýlawlar gurnolly, ses berişlik gurnolly. Şonuň üçin hem Türkmeniň aýdyşýar ilkinji külçe bolmaz diýär. Biz 100 euro köp tatlary öwrenmeli bolduk. Köp tatlary bilen tanışmaly bolduk. Şoň üçin hem azda känne belki de gereginden artyk ýalňyşlyklary bolsa bolandyr. Ýöne muňa garamazdan adamlar häzir ünsümizi bir zatda jemläli. Ertirki boljak saýlawlarda. Ondan soň biz nähili kemçilik goýuran bolsak, yeňenmizden soň bu zatlary biz ýene bir gerek ýyda dolanyp analiz ederiz. Siz hem şol analize gatnaşyň, halk saýlawçylar hökmünni şonu bu ýalňyşlyklaryň üstüne döwnemek, ýani mektepde at berişi ýaly ýalňyş üstünde işlemek ören bir peýdaly zat bolar geljek üçin. Ýöne edil häzir biziň hemmemiziň ünsümizi jemlemeli zatymyz ertir, ýani 2 aprelde geçiriljek şu Türkmenistanyň nowatdan naşary prezident saýlawlaryna ýeňiş kazanmak. Bu ýeňiş biziň hemmemiz üçin ören möhüm. Sebäbi bu ýeňişde bu saýlawlaryň ikinji tapgyryna 30 ýyla çeken aýylganç başistik diktaturadan, başçylyk diktaturadan soň Türkmeniň azatlyk almaly, Türkmen azatlyk almalymy ýa-da ýok diýen bir sorawa jogap berilýär. Bu soraw ýadyňyza düşýän bolsa Shakespeare'iň Hamlet atly tragediýasynyň gaýdýan bir baky soraw. Şondan bäri bir näçe ýyldan bäri haýır bilen şeriň arasyndaky aýylganç darkaşygyň, ýani dikleşigiň, göreşiň kulminasion bir soraw hökmünni gaýtalanyp gelýär. Adamlaryň diline, ähli halkynyň diline, onuň göz başyna İngiliz diline bu soraw to be or not to be diýen görnüşde aýdylan. Inni Türkmen diline geçirsen almalymy ýa ölmeli diýen soraw. Ýani bolmalymy ýa bolmaly dälmi?
Türkmen halky bolmalymy ýa-da bolmaly dälmi diýen soraga jogap berilýän bolmagy mümkindir. Ertir 2 aprelde. Gaýrat edinde şu soragyň çynlakaýdygyna düşünjek bolun. Sebäbi häzir 30 ýyla çeken şu aýylgans diktaturadan soň inni Türkmen döwletiniň ykbaly pitige minni. Şeýle bir oýunjagy öwrüldi. Ýagny inni bir maşgalaň içinde çözülýär. Ýagny atadan ogla geçirip başladylar. Inni bir serdarın eline de şu häkimet häzir berkese egerde şuň semrine kakylmasa, ertir biz hakykatyň ýeňmegine kömek edip bilmesek, onu gör bak bu diktatura yine näçe ýyllara çeker. Çünkü egerde serdar häzir öz töweregine kakasyny edişýäli ýalyaglary üýşürip, yaranjanlary üýşürip, yine de Türkmeni talamagy gurnasa, onu elbette ona kömek eden adamlar prinsipsiz, yaranjan, açgöz, newsewur adamlar näçe diýsen tapylar. Şonuň üçin biz şoňa ýol bermezlik üçin ertir inni öňünden ses berjekler üçin elbette mümkinçilik şundan açyk, düýnem açykdy. Ýöne ertir esasy gün gaýrat edinde hemmeňiz bir adam ýaly bolup demokratik kandidatyň peýdasyna ses berin. Şonu biz elbette öz geljegimizde has umytly garap bilerdi. Inni wagt bolly adamlar, mehriban watandaşlar, inni wagt bolly, inni biz öz ykbalymyza mundan beýlek bipark garap bilmez. Egerde bu biparklyk dowam etse, inni gulçuluk biziň oglu ýyllanmadyň üstünden aşyp agtyk çoğuluklamyza geçýär. Inni agtyk çoğuluklaryň gulçulugy taýýarlanýar. Hut serdaryň döwründe Türkmenistanyň, Türkmen döwletiniň garaşdyrlygynyň asla ýok bolmagy ehtimal. Bu ehtimallyk ören güýçli. Sebäbi häzir görüşüňiz ýaly Ukrainada aýylgans uruş bar ýa, şol Ukrainanyň elinden garaşdyrlygyny aljak bolup ortaya häzir oň üstüne ähli harby güýçlerini sürdi. Ol ähli şäherler ýakyp ýandyrylýar. Şeýle ýagdaýda Ertiriýa birun bu güýçlüň, bu garawyjyň edil Göktepe urşunyň nakyal gaýtadan ýene de Türkmeniň üstüne de sürülmejekdigini hiç kim kepil geçip bilmez. Ine şeýle ýagdaýda da biz häzir şuňky gepleşigimize başlaýar. Onu ilki bilen şu gepleşigiň maksatlary barada gysgaça yine de nähil ses vermeli, ses berişlige nähil gatnaşmaly bu barada Murat Gurban'ın bizim demokratik dalaşgarymyzdan gysgaça gurrun vermeni haýyş edelim. Murat, söz sizden. Sağ olun, Ahmet Apagam. Hormatly watandaşlar, sizin bilişiniz ýaly biz birinji gelek ömrümizde şu ýaly elektron saýlawlar geçirýär. Şunu geçirmäk biz ýa-ni aktivistler bolup, bir topar gurumlar bolup üýüşüp şu mesele geldik. Şunu geçirmelilik. Şonu geçirimizde biz gatdyrmyzda ýa-ni ýürüýtürleşdiren halkara guruma synç hökmüne bizim saýlawlarymyza goşulyp, seredip, barlap, kemçiliklerimizi tapyp, olaram ýa-ni görkezip bize şu zatlary bize düşündirip, şolar bilen ýa-ni şu saýlawlary gurmadyk. Şu saýlawlar netip bolsa birinji utoriýa, birinji netijeler bolar jemlenip. Şu saýlawlaryň jemleri dine biz gurnan adamlar däl, ýa-ni bizim tarapymyzdan we şonu gurnan adamlaryň tarapyndan ýa-da synçylaryň tarapyndan näle hemmämiz bililikde biz bütün dünýä gurumlaryna, ýagny adam hukuklaryny gowaýan bir topar birleşikleri, Ýewroparlament diýdi, OBS diýdi, Ýewrosoýuz diýdi, Ýewrokomisiýa, Senat, parlamentler, daşy işler ministrläriniň ýolbaşçylary, her döwletiň, azat döwletleriň ýolbaşçylary, ine şolar bilen gürleşip, şolar bilen netije çykaryp Türkmenistanda saýlawlar bolmady, sesler ogurlany, iksan kezzap 2006-njy ýyldan bäri Türkmenistany ogurlak gelýär. Ine şunu biz halk bolup suud etdik diýip şonu ýanglantyryp Türkmenistana ýollar açdyryp bahany bilen sebäbi ýoluň ýapyklygyna görkezip Türkmenistanda pasportlaryň çalışmaýandan görkezip hemme zatlary ortaga goýup şolar bilen maslahatlaşyp hemme suudnamalaryny ellerine berip şonu Türkmenistana ýollar açdyryp opozisiýany içine salyp Türkmenistanyň içinde täze taýlawlar geçirjek bolýar. Esas maksat şu. Siz meni prezident edip saýlanyňyz bilenem, men şu prezident bolup bilemok.
ýöne şu mümkinçilikler bize Türkmenistanyň bir kanun hökümeti bilen bütün dünya kanunlara esaslanıp, güreşip, yıkıp, içine hemme adamlar salıp, opozisiýany salıp, açık saýlawlar geçirmene ulu mümkinçilik berýär. Ne şoň üçin men siz mysal üçin bir jaý gurulmagyna gelip fundamentdan seredip bir saat durup, hani netije ýok, 3 etat jaý gurulmada diýip öwürlük gaýtmaň. Hemme adam aşagyna fundamental kanunlar var. Şu kanunlara göre hareket edilip netije kazanılýar. Başka gidecekleri yok şu netije. Şu ýaly biz hareket edýär. Şonuň üçin seslerinizi berin. Seslerinizi berip goňşy, dost, ýar, düşmanyň bolsa da jaň edip haýyş edin. Türkmenistanyň ne ýagdaýy ütkejek bolýar. Ine seslerimizi bereli, biz Türkmenistanyň geljegini häzir kesgitläp oturýarys diýip haýyş edip düşündürüm. Men galan zatlara inniki ýanky soruňyza aýdaýyn. Sag bolun. Dogry. Anhanny şu giriş sözüňiz üçin Murat Kötawul, eger häzir käbir sorular bar bolsa belki bizim illeşlerimiz onu şu taýda ýazarlar, şol sorulara mümkin bolsa gözüň gytany aýlapdyr. Eger de şol sorularyň arasyna köpçülüge degişli sorular bar bolsa, köp adam gyzyklandyrýan sorular bar bolsa, olara jogap bersek gaty bolardy. Indi men şu taýda bir ünsüňizi çekçek bir aýratyn ýagdaýym bar. Türkmen döwleti ilki başdan şu Muradyň aýdyşy ýaly fundamenti var, binyady ters vuruldy. Türkmende bir gowy nakıl var, egri agaç ýarsgyna gider diýer. Eger de sen bir agacy egri oturtsaň, soň şol gyýşy wesýär. Ine şu Türkmeniň döwleti 1991-nji ýylda SSR ýykylanyna şol nahal, şol inni göwürmeli garaşdyrlyk nahaly, döwlet nahaly gyýşyk oturdyldy. Gyýşyk gitdi. Sen näme üçin? Sebäbi şol wagt Türkmeniň köpçüligi 90%, 95% asla şol öz döwletiniň aladasyny etmeliler, öýtmedi. Şol orsun öýde aladasyny eder, ýa-da Pars aladasyny eder, ýa başga bir aladasyny eder diýip şolar ýaly ýöntem, pikirlere uyup ýöneköy bir sada var, pikirlere uyup saklandy. Şol wagtda bolup geçen bir wakany men size häzir şonu aýdyp bermekçi. Şu 1991-nji ýylda SSR ýykylandan soň Türkmenistanda başagalyk başlandy. Indi hemme halklar öz döwletine eýe çykýan wagtynda türkmenler agzyny ýumup, Niýazowyň şol mut gaz, mut su, mut elektrik diýen yalan wadasyna inanyp oturdular. Şondan soň bir 2-3 ýyl geçenden soň iýmäge zat bolman ýadymyza düşýän bolsa 95-nji ýylda 95-nji ýylda 96-yň başlaryna Türkmenistanda erwet açlyk boldy. Şu açlyk bolanyna onuň şu döwürlerde adamlar gaty aljyrap allygyna şol pikir edip urapdyrlar da eýlek elewrap hi biziň bir aladamyz etjek tapylmazmy kady. Onuň şonuna bir oturuşykda Aşgabatda men bir galamdaş dostlarymyň biri Otürka jurnalistlerin biri Otürka şol oturuşykda ýanky ona sora berdirler da. Indi bir näme hil olarka SSR dikelermi kaýene biz näme dip indi günümüzi görmeli. O men galamdaşymam gösgön hakykata aýdypdyr şol oturuşykda. Adamlar inni SSR dikeljek gumany ýok. SSR hemişelik dargady. Inni biz öz aladamyzy özümüz etmeli. Döwletiň ykbalyny özümüz elimize almaly ise şu taýda şol oturuşykda oturan bir 30 ýaşlarynaky töwerewi bir türkmen ýigidi hünü berýän aglap başlapdyr, ýüzüň tutup. Gösgöni hiç ýyly şol utanman, nimetmen şol içiniň ýangynjyna aglap başlapdyr, müňürüp. Onuň näme üçin aglaýan diýse, o men galamdaşym sen näme üçin aglaýan? Biz ýurduň aladasyny etmeli. Sen orada aglaýan diýse, ýok, men ýurduň aladasyny edip bilmejegimizi bilýän, men başga bir zada aglaýan. Orsyny şey dip bizi Parsyň eline berýärmika diýip gaýry edýän, şoň üçin aglaýan diýipdir. Şu hatlar maňa şu galamdaşym ýadanna men başymy ýaýkadym. Wagt betwagt halk. Inni Türkmeniň ykbalyny ýa ors ýa Pars çözmelimi? Näme üçin Türkmeniň özü çözmeliler? Näme üçin adamlar şuňa düşünen okdyp men şu wagt gaty erwet gaýry etdim. Şol gaýry şuň küne çennem meni öz günüme goýan ok. Indi adamlar gelin şuň küne bir düşüneliň.
müngürüp ağlamalıyım, ayağa kalalıyım, bilimizi kuşalıyım, güç bilen öz yurdumuzun ıkbalını öz elimize alalıyım. Onu hiç vaat bizim elimize palav getiren yali ya doğrama getiren yali tabağa salıp Türkmenler, şu sizin karıştırdığınız, şu sizin devletiniz, şu sizin ıhtiyarınız, hak hukukunuz deyip bize getirip verecek adam yok. Şonu ine şu vaat köpçülük olup biz görüşüp kazanmalı. Ine şol görüşün ertir kulminatsiyası. 2. Aprel'de eğer de bir neçe yüz ming adam ses verse demokratik kandidat Murat Gurbanov'un peydasına, onu biz Türkmenistan'a barmağa mümkünçülük alarız. Biz bütün dünya demokratik devletlerinin gücünü, halkara hukuk kuramalarının gücüne dayanıp Türkmenistan'a barıp yurdun içini hakiki saylovları geçirip şonunu prezidentin kim olmalılığını siz bilen bile, halk bilen bile keskitleriz. Hemen şol döwürden şol Türkmenistan'ın çıkık kaydamda 93. yılda elime alıp kaydan bir dokumentim var. Şu dokumente üns verin adamlar. 1991. yılın 27. fevralında Eyyem Saparmurat Niyazov söz azatlığını qadağan etti. Qadağan etti Türkmenistan'a. Şu vaat Türkmenistan Yazıcılar Sayılı'nın 10. kurultayı geçiydi. 2 gün bolup geçti şol 27'sine hem 28'ine. Şonu şol vaat men şu gazeti elim alıp bardım. Şu çıkan vaadına hem tribunadan çıkış ettim. Yazıcılar vazifesine davalaşyakalar. Kim näme wezipeni eýlemeli, kim edebiýatynyň baş redaktörü bolmaly, kim Sowet Edebiýaty jurnalynyň baş redaktory, kim Aşgabat jurnalynyň baş redaktory bolmaly, kim neşriýatda nähili wezipe eýlemeli, kim orden medal almaly diýen ýaly dawa gidýäke, men olara tribunadan bir zat aýtdym. Adamlar, anha söz azatlygyny qadağan etdi şu bizim öňümizde oturan adam. Siz şunu üns verin, sizin alan wezipeleriňiziň hemmesi ertir oýunjak bolar, halkyň ykbalam oýunjak bolar. Söz azatlygy bolmadyk garaşsyz ýurtda diktatura dörer. Siz pikir etmeň, Niyazov, Lenin ya Stalin ýaly iň bolmanyna garybyň nemäň arkasyny, mazlumyň arkasyny tutar diýip umyt etmeň. Stalin, Lenin ganhor adamlar bolan, diktator bolan ýöne olarda azda känne bilinmadi. Emma biziň ýolbaşçylarymyzda intek nähili bilimin bardygyny biziň hiç birimiz bilemzok diýip men çykyş etdim. Şondan men setimi kesip birinji gedek tribunadan düşürdüler. Elimden çekip. 2 adam bol. Soň elbetde men ýene de öz mandatymy götürüp çykdym hem Türkmenistanyň ýagdaýyň aýylgançlygyny. Egerde häzir ýazyjylar, jurnalistler, şahirler söz azatlygy üçin, halkyň azatlygy, hak hukuky üçin görüşmeseler, döwletiň ykbalyna täsir etmeseler, onu ýurtda diktaturanyň emele geljekdigini hem bu betbatlygyň uzağa çekjekdigini düşünürdim. Emma muňa garamazdan adamlaryň köpçüligi şonu şu zatlara üns bermän ýene de şol öz arasyndaky ognup dawa jenjeller bilen meşgul bolurlar. Ine oň netijesi hem bugün siziň hemmeňiz görýäňiz. Inni şu ýagdaýda häzir prezident saýlawlarynyň 2-nji tapgyryna eger de siz gatnaşyp öz ykbalyňyzy öz eliňizde almasaňyz, biziň hemmämiz bilelikde öz ykbalymyzy, döwletiň ykbalyny öz elimizde almasak, biziň inniden beýlek özümiziň änni ömrümüziň köpüsi diktaturada geçdi. Ýöne inni bu diktatura biziň çağalanmyzyň, agtyk çoğuluklamyzyň geljegine howp salýar. Şoň üçin gelin ertir bir adam ýalak bolup hemmämiz saýlawlarda demokratik kandidatyň dalaşýaryň peýdasyna ses bereliň. Hem de Türkmenistanyna gaýtadan hakyky prezident saýlawlarynyň geçirilmegini gazanalyň. Şu ýerde men bir zady gysgaça ýene de okap bermekçi size. Ine şun Türkmen bir Aşgabatda işleyen Türkmen muallimasynyň bir hat geldi. Murat, eger garşy bolmasaň men şu haty okap bereýin. Gaty men göwnüme ýarady şu hatda külli Türkmen aýal gyýlaryna hemmesine ýüzlenme bar. Biziň illeşimiz Aşgabatdan muallima şeýle ýazýar.
Türkmenistan'da prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyrynyň online arkaly geçirilmegini ýola goýan ýyldaşlarymyza minnetdarlyk bildirmek bilen siziň kanalyňyzyň üstü bilen menim türkmen enelerimize, gyýylarymyza ýüzlenmek isleýän gadyrdan ýyldaşlar, ertirki geçiriljek saýlawlara bipark garamaň, lapkeşlik bilen arman eýýän prezident saýlanny diýip oňmaň. Ertir näçe köp adam online arkaly ses berip ýetişdi, yeňiş gün şonça da golaýlaşýar. Türkmen ummasy tebiği baýlyklaryň eýesi bolsa da, ýurdu dolandyryp bilmeýän gowşak, bisogat adamlaryň öz halkyna edýän sütemi, zulmy zerarly, ýat ýurtlarda talabançylyk etmäge mejbur edildi. Esasan Türkiýede işleýän köp sanly ýyldaşlarymyza ýüzlenýär. Elektron saýlawlara gatnaşmaga bipark garamalyň. Hemmemize diktatorçylyk rejiminden dıýynyp azat, erkana, bagtly geljegi arzu edýän. Hanni şu bir ýöneköy bir muallima şunu düşünüp ertirki ses berişligiň saýlawyň ikinji tapgyrynyň nähili halkyň ýokgalyna, döwletiň ýokgalyna möhümdigine üns berip ine şeýle haty bize iyi veripdir. Menin pikirimçe ýagdaýa düşünýän adamlar gatykän ýurdun içinde, men şolaryň hemmesine şuň köni ýüzlenýän adamlar, mehriban ýyldaşlar. Gelin ertir biz şerin üstünden yeňiş gazanalyň. Şondan soň biz Ýewropada, bütün dünýäde halkyň hakyny alyp bermek üçin, halkyň hakyny alyp güýçli döwlet bilen gollagyny gazanyp Türkmenistana dolanyp barmak hemde halk bilen bilelikde üns beriň şuňa. Gaýtadan hakyky prezident saýlawlaryny ýurdun eýýäm öz içinde geçirmek üçin ýol açar. Şuňa üns beriň. Doğrudan mine bu barada Muradam aýtdy ýaňy. Şu Murat Gurbanow Demokratik Platformadan dalaşgar görkezlenine prezidentligi. Köp adamlar pikir edýär, hawa ine Murat siz Murady prezident etjek bolýaňyz ýurdun daşyndan diýip. Adamlar biz prezident diýip aýdanmyz bilen Murat prezident täzir bolup bilenok. Biziň etjek bolýan adamyz. Murada hemde demokratik güýçleri bütün dünýäde aýratynam şu demokratik döwletleriň arasynda ikrar edilmedik prezident, hakyky prezident diýen statusy aljak bolýar. Şol statusy alanmazdan soň biz ýurdun içine baryp bilýär. Ýurdun içine baryp ondan soň şu günäkär, faşistik rejimi guran günäkärler bar. Hramow, Jadan, Berdimuhammedow, beýleki yaranjan, açgöz, nevsewur adamlar, iýijiler, gemrijiler, halka jebir berenler, goýalar ol arçyn bolsun, häkim bolsun, minister bolsun, ornasar minister bolsun, her gaýtynyň öz jiratyny çekmegini gazanar. Biz onu öz elimizden etmez. Biz onu halkara ekspertlerinin, fiinçilerinin, advokatlarının gatnaşmagyna, suutlarynyň gatnaşmagyna şol adamlara halkara derejesinde gagada suut edilmegini gazanar. Şoň üçin siz ertir öz diňe özüňde däl, watana, sagalaryňyza, agtyk çoğulukluğuňyza, geljekki ýedi arkaňyza ýagşylyk isleýän bolsaňyz eglenmeň, hökman ses berin. Hökman şu saýlawlara gatnaşyň hem öz geljegiňiz üçin bir süýen marmaňyzy gymylladyň adamlar. Şonu gymyllatmazdan kimdir birinin başga da hantama bolmak gaty hevesdir. Onu Murat, şu taýda bir gerek zat bar da men pikirimçe. Olam yine de adamlaryň köpüsi bize hat ýazýarlar. Teknik taýdan nädip ses bermeliler? Şunu bir gysgaça düşündirseňiz, mobili nädip eliň alyp nädip ses bermeli? Men häzir görkezärin, onu ýaltanman. Hormatly watandaşlar, men şu AKP aparatynyň aýdanyna goşulýan, men şu sesleri jemläp, ýeki özümde, gatlarymda fiinçiler, ýanymda eginleşlerim, saýlawlar gurnanlar, üç topor bolup biz baryp, bütün dünýä gurumalaryna siziň seslerinizi, siziň haklaryňyzy gidermeli ýaly, siziň sesleriniz howada galmady ýaly, ine şoň üçin görüşür. Menin prezident ýa-ni wezipem üçin näme? Siziň seslerinizi, gymmatlygyny, siziň sesleriňiziň güýjüni, siziň sesleriňiň hakyny görkezler. Ine şoň üçin biz baryp görüşür. Şöýle aýdar, ine bir topor halkyma sesini berdi. Bolýa meni dinlemäň, şu gurumlary dinlemäň, halkymy dinlemäň. Diýip bize
Ne köçä çykar diýerler. Köçä çykarsaň ýygnak diýerler. İki adam üçte eýam ýygnap diýerler gorkujuklarına. Sebäbi diňe gorkuda Türkmenistan saklap dolandyryp gelýärler 30 ýyldan bäri. Hiç hili azatlyk ýok. Hiç hili pikir alışlyk ýok. Hiç hili ýaşaş ýok. Gorkuda. Onuň döwlet barmy? Onuň döwlet guruluşy barmy? Diňe gorkuda ýaşalýar. Ýokardaky wezipeli adamlar ejetini bajymysyny goýman birini sögüşip ýörler. Hökümet bolmandan. Maskara bolduk bütün dünýäde. Inni bolsa, ýanky maşynyň laba boýuna hökman Serdar Berdimuhammedowyň suraty bolmalymış. Telefonunda da Berdimuhammedowyň aýdymlarynyň bir saly bolmalymış. Ýanky zanok hökmünden. Bir nire var ya? 15-nji asyrdan amaýa geçdik. Paçalyk ýem ýakynladyk. Şu zatlar durdurmak üçin seslerini verin. Oňa gulak asma. Kanunlar var. Kanun mesasyny giderik. Kanunlar işlemese onu elimizde yaraganmaly bolýar. Şu kanunları işleýänçe biz soňuna çelli şu diýýänçe gidýär. Şoň üçin ol öňe olmaýanlar ýa sizi batdan başga tarafa sowjak bolýanlary dinlemäňde öz pikiriňiz bar, öz kelleňiz bar. Maňa her wagt aýdýarlar, "Murada, siz boş gurulýanyz efirde bize bir durnukly bir zat aýdyň, ýöne umum gurulýanyz" diýip aýdýarlar. Ine men 2 günlük size iş vereyim. Birinci iş, ses verin. İkinci iş, şu sylkalary şu videonun aşağına paylaşın, şu dünýäde deşik bolsa şöyle iyi verin. Türkmenistan'da her bir raýat şonu almaly. Üçüncü, doğru arnaşyňyz, tanış, dost, ya Türkmen tapsaňyz haýyş edin. Meniň üçin ses ver. Senin adyma ýöne gatnaş. Bize umumy ýa gatnaýan adama gerek. Üçüncü, onam edip bolansoň, siz Telegram YÇK'ny açın ýanky Telegram grupany. Öz ynanýan adamyňyzy şoňa goýuň-da men bilen habarlaşyň. Ine size birinji güne çelli iş. Diýje güni işläp durman edeniňizde de ýetişmek. Biz şu ýaly işler berip durar. Siz egerde işlejek bolsaňyz, ýa başajak bolsaňyz, ýa etjek bolsaňyz. Şoň üçin şu taýlawlar maň gerek gel, şu taýlawlar APS aparaty gerek gel, şu taýlawlar halkara tynçylyk gerek gel, şu taýlawlar Amerikan prezidentine gerek gel, şu taýlawlar siziň hemmäňize gerek. Hemmäňize. Şoň üçin özüňiz seredin, biz size aýdýar, düşündirýär, biz size maslahatlar berýär, biz size kanun ýoly ýa urukdurýar. Kanun sizin. Murat bağışlayın, men şurada yara barada aýtdyňyz da sözüňiziň bir ýerinde. Şonu men bir dokument bilen, halkara dokumenti bilen şonu düşündirýäsim gelýär. Ine adamlar, şu dokument men şunu 1998-nji ýylda terjime etdim. İngiliz dilinden adam hukuklarynyň ähli deklarasiýasy. Şu bütün dünýäde şol sahna Türkmenistanda da ikrar edilen hem milli kanunçylykdan ýokarda durýan halkara hukuk normasy. Şunu şol ýanky egerde halkyň arz haly dinlenmese, haýsydyr bir ýurtda, onu şol halkyň ine şu taýda aýdylan preambulasynda şu nemen, ine şu kimde-kim 3-nji abzasyna seretse şu preambulasynyň girişiniň şu ýerde ýazylan, ýani Muradyň aýdýan zady şol arz haly dinlenmese, ýygyderli sitem edilse, atadan oğlu geçirilse, respublikada hamana paçalyk ýaly, karawullyk ýaly edip prezidentlik bir maşgalaň içinde çözülse, bir tire ýa taýpa basyp alsa, Ruanda'daky ýaly döwleti onu halkyň yaralı baş götürmäge haky bardy barada şu halkara dokumentinde ýürüýte bir abzas var, paragraf var. Şoň üçin ýöne biziň hiç birimiz şol Türkmenistanyň ýagdaýyň yaralı goýdulygyna baryp ýetmeginiň tarapdary däl. Biz şoňa büsbütün garşy. Şoň üçin biz Türkmenistanyň ödünde şu adalatly saýlawlara ýol berilmedigen bolsa, biz şonu elektron formatda geçirip bütün dünýäde şu Türkmenistanyň meseleni parahatlyk ýoly bilen çözjek bolýar. Siziň güýjüňiz bilen, siziň gaýratyňyz bilen, bütün halkyň işçen gatnaşmagy bilen biz şu meseleni hökman çözeriz diýip inanýarys. Adamlar inni sütömüň ýok bolmagyna az wagt galdy. Hiç bir sosyopes adama özüňizi aldatmaň. Yalançylara, tökmetçilere,
gıybatçılara özüňizi allatmaň, elinizi sowatmaň. Häzir biziň ykbalymyz şu 2 günne şuň hem ertir öz elimizde. Hemmeňiz gaýrat ediňde saýlawlara gatnaşyň hem biziň demokratik kandidatymyza ses beriň. Diňe bir özüňiz gatnaşmak däl, geliň şeýle gepleşeliň adamlar. Häzir her bir gaýratly türkmen 10 adamyň gerek bolsa 100 adamyň etjegi işini etmeli. Şoň üçin siz diňe özüňiz ses berip oňmanda ertir her adam adamdan 10 sany Türkmenistanyň grajdanynyna ses vermegini şoň 10 sany adamynyň gazanjak bolun. Egerde biz şeýtsek onu hükman gutulusu yeňiş gazanar. Inni şu taýda men ýene de murada söz vermeden öňürti, jemleýiji sözü geçirmeden öňürti. Entek ýene biraz wagtymyz bar, 10-15 minut wagtymyz var. Bir Magtumulyň bir belli goşugyny okap bermekçi. Magtumuly 17-nji asyrda da şeýle bir agyr günler iňenine türkmeniň başyna şeýle oşu ýazypdyr. Döker bolluk ýaşymyz. İster elden çyka döwlet humaýym, doga kılıp döker bolluk ýaşymyz. Dilegim du şeýle gödül Allahym, ersin boldy gitdi gydyl başymyz. Hyzyr geden çölle iýiller ýaýylsyn, yurt binamyz gaýym bolsun, goýulsun. Çille mest nerlerimiz barça aýylsyn, bir suproda eda kılsın, eda bolsun aşymyz. Derwişler köňli jem dursun namaza, yigitler ýygylsyn söhbete sada, iýlimiz ulaşsyn, sogulmaz ýada, togsan olup tamam bolsun gyşymyz. Türkmenler baglasa bir ýere bili, uğrudur buldumy deryaýy Nili, teke yomut göklüň ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek bäşimiz. Şu bir döwlete inni türkmen gulluk edip bilmeli, ýöne Berdimuhammedow bilen şüýrükler tiresine däl. Döwlete adamlar, döwlete gulluk edeliň, bir tire däl. Yaranjanlar, yallaklar, yalyaglar, men size şuun hatta size de ine gözüňize seredip aýdýan. Siz besediň bir tira gulluk etmeňizi, siz ýurdu ýykýaňyz, türkmeniň eline ýaňyja gelen bir say sebäp bilen eline düşen garaşsyzlygyň döwletiň soňuna ekýäňiz. Siz halka gulluk ediň, döwlete gulluk ediň, türkmene gulluk ediň. Şüýrükler tiresine däl, bir vilayata däl, bir taýpa däl. Siz döwleti ýykmaň, türkmeniň telim asyrlap arzu edip gelen gan nökün, biziň ata-babalarymyzyň tas günnelik diýen ýaly gan nöküp saklan topragynyň üstünde gurulan, ahyr soňy gurulan döwletiň işini görmäň, onu ýykmaň, onu dargytmaň, bir tire gulluk etseňiz, siz şonu ýykýaňyz şo döwleti, şoňa düşünin. Siz bir adamyň maşgalasyny atadan ogula geçýänini görüňsoňyz inni näme garaşýaňyz? Diýmek, iň uly korrupsioner, iň aýlygans ogry, jinayatkar döwletiň başyna oturýar. Egerde ol edil şokolat paýlayan ýaly öz ogluny şokolat berýän ýaly daşyna lentejik orak edin, halkajyk edip şonu ogluna me oglum inhaýnem sen prezident bol, mene ýadadym inni deprek gatjak, konfetjak, aýdym aýtjak diýip eline berip özüm inni maňa da bir ruhsat beräýinni, bir neme bir kitap ýazasym gelýär, aýdym aýdasym gelýär diýip nakyslyk bilen, kelpezlik bilen, kelçiklik bilen ruhsat sorýan bolsa öz oglundan, siz inni näme garaşýaňyz? Yallaklar, yaranjanlar, siz näetdiňiz bu ýurdu? Siz türkmeni näetdiňiz? Nägüne sallyňyz? Besediň inni. Besediň, bugun bolmasa ertir şu edýän yaramaz işleňiz üçin jogap berersiňiz. Biz yaranjanlygyň jinayet hökmüne yaranjanlyga jinayet hökmüne baha berilmegini gadanarys. Türkmenistanyň jinayet kodeksine. Şol jinayet kodeksine girdilen paragraf esasında da yaranjanlyk bilen diktaturany gollayan, faşizmi gollayan adamlaryň her biri ýakyn geljekde jogap bermeli bolar. Siz her bir edilen jinayatyň goýul yaranjanlyk görünüşinde bolsun, açgözlük görünüşinde bolsun, şoň hökman ýygynyň geljekdigini jogabynyň berilmeli boljakdygyny ýadyňyzda saklaň. Muny halkara kanunlary gollaýa, şol yaranjanlar, şol yallaklar
bir tire, bir taypa gulluk ediyen adamlar soňra Ruanda'da tutulup müňlerçe şolon türmäde kıldy. Türkmenistanyny, Ruandany gaýtalajak bolmaň. Bu gaty aýylgan stat. Şoň üçin ýene de bir gedek ýatladýan biziň hemmemiz şuň hem ertir Türkmenistanyna geçirilýän, bütün dünýäde geçirilýän wagtyndan hem de Nuwatdan aşağı prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyryna aktiv gatnaşalyň hem de diňe parahat ses berişligiň esasyna öz ýurdumyzyň geljegini öýdeliň. Murat, inni ýene de bir gedek şu adamlara teknik tarapyny düşündire aýtýaňyz gepleşigimiziň ahyrynda. Nähir edip şu adamlar mobilin ýa-da mysal üçin aýdaly kompýuteryň üstünden ses bermeli? Şonu aýdyn mümkin bolsa. Bolýar. Hormatly watandaşlar, ünsüň. Ine biz häzir men size görkezeyim. Siz şuraya mesaj aldyňyz, ya kompýuteryňyzda, ya e-mailden, ya imodan, ya WhatsApp'tan, ya da Telegram'dan, Facebook'tan tapaw diýok. Bir ýerde alan bolsaňyz, ya şul mesaj aldyňyz, ya da şuň aşağı aldyňyz. Haýsynam bolsa, alan bolsaňyz tapaw diýok. Mesal üçin ine şuna basarsaňyz, saýlawlar diýen org, birinji mesajyň. Şuna bassaňyz, ýürüýte sayt açylar, günden gün açylýandyr sayt. Murat, şonu görkezseň nädir? Şunu bassaň açylmazmy karşyda? Açyp görkezseň. Ha, şonu görkezjek bolýan. Ha. Ine şuraya sayt açylýar, ünsüň. Günden gün şuraya sayt açylýar. Ine şu ýerde şol siziň ýazan zadyňyz, ýani basan zadyňyz e-maile gelýärde, browserda şuraya açylýar. Şunu ýani basanyňyzdan soň ine şuraya Türkmenistan prezident saýlawlary diýip 2020 diýip sayt açylýar. Şu ýerde ünsüň, şu ýerde iki san kandidat bar. Biri Murat Gurbanov, biri Serdar Berdimuhammedow. İstendigine basyp bilersiňiz. Mysal üçin ine Murat Gurbanow basýan. Tak. Maňa ýa biz siziň sesiňizi alyp bilemzok, sebäbi siz ýam ses berdiňiz. Men ýam ses berem soň menki bolanok. Şonuň üçin ine şurýaly siz basanyňyzda size ýöne ses berer. Her bir telefondan, her bir kompýuterden bir gedek bolýar. Ýa bir adam üçin. Soň aşagyrak düşüp şunu seyredersiňiz. Şu ýerde mysal üçin ine Murat Gurbanow 87,75% aldy. O 30 näçe müňe goly adam 87,75 %75% 30.420 adam ses berilipdir. Serdar Berdimuhammedow 4.246 adam 12,25% ses alypdyr. Ine şu maglumatlary görüp bilersiňiz. Bu bir usul. Indi muň ikinji usuly bar, şu ýerde Telegram chat diýilýär. Ine şu ikinji mesajda ünsüňiz, şu Telegram chat hem sayt bar, hem sayt internet bar, hem Telegram chatda bassaňyz, şu ýerde sizde entek şul açylmandyr. Şunu Telegram chatda entek ses berip bolanok. Şonuň üçin şundan ine ýene de internet sayta gelseňiz, ýene bassaňyz, ýene şul internet sayt açylýar, şu internet saytyny berseňiz gowalar. Ine şu ýerde ses berýäňiz, kime berseňiz şoňa berip bilýäňiz, aşagda da netijeler görüp bilýäňiz. Mundan başga edbiljek zadyňyz ine şu ýerde ýürüýte kanal bar. Şu kanala bassaňyz, şu ýerde siz şu kanala aşagynda ýazyljak diýip bassaňyz, her 30 minutdan rezultatlar gelýär, netijeler gelýär. Saýlawlaryň netijeleri siziň telefonuňyza gelir durur. Siz görüp durursyňyz. Eger de araňyzda matematik bolsa ýa-da inженер bolsa, şu netijeleri alyp grafik düzüp barlap biler. Şurada nakrutka barmy ýokmy? Elementarna barlap görünýär. Şonuň üçin ine şu netijeleri siz her 30 minutdan robot ýygnap, ýani ýürütürleşdirilen Telegram kanalda size maglumatlar berer. Şonuň üçin siz diňe ses bermek däl, sesiň gidişi boýunça her 30 minutdan ýani real wagtda seyredip bilersiňiz. Ine şonuň üçin şu sylkalary gaýrat edip uğradyň. Ine şu sylkalary siz aldyňyz, şunu gaýrat edip uğradyň. Öýde tanış bilişlerine.
Yine Doğru. geç maglumatlar şul bizim geçirilip oturan geçirilýän doýmaýsam saýlawlaryň maglumatlary. Doğru. Indi diýjek Usta demek bolýan bir sorum var men. Bağışla senin bölmeli bolýanda. Hani bizim illeşlen käbir şeýle soraw iýerýärler bize. Şonu öňkü edegen men şu sorawy geçirmekçidim. Taňa onu ýadymdan çykypdyr. Şu diýe biraz hop ba diýe-de şol rejim diýe girip mysal üçin aýdaly Serdar Berdimuhammedowyň peýdasyna yarım milyon ses birden niye koyup bilmezmi diye, şonu bulaştırıp bilmezmi sizin hasabyňyz diýip, şonun käbir bizim iýleşlenmiz binjalyk bolýarlar. Şeýle hop barmy dogrudan? Inni dogrudan aýsam men yazıcı hem jurnalist ökümünü şu ses berişliğin mekanizmi men gatnaşamok da, ama men bilemok, şoň üçin hatda men özümde de şeýle hop bar, birazcık bir binjalyklyk bar. Şu dogrudan şu rejim giräge din hasap kesibini bulaştırıp şu elektron saýlawlaryň birden Serdar Berdimuhammedow 200 000, 300 000 ya yarım milyon ses berip bilmezmi? Gaty dogry soraw berdiňiz. Şu ýerde iki soraw bar. Adamlar her wagt şu soraw berýär. Birinji, biz ses bersek, biz Türkmenistana barsak bize hiç sat bolmazmy? Siz birinji tapgyrda ses berdiňiz. Hiç bir adam tuturulmy ya bilinim ya bilýärlermi? Yok. Sen şunu gurnayan adamlar yukarı derece hünärmetler, bütün dünya derejesinde. O saytda girenin benim hiç maglumat yok. Şoň üçin biz saytyň şotçygyny amerdik. Hemme zadyny amerdik. Ýöne şoňa baranda şöyle robot garşalýar da robot hemme zatlar öýde diýe. Şuraya. Indi şuraya nakulka edip bolýan Türkmenistanyň içinden 500 000 ses berip bolýan. Men dogry aýdaýyn. Egerde Türkmenistanda 500 000 adam ses berse berip bolar. Egerde bir hakerçilik edip ya da kompýuterşik bir öz hünärini ulanyp etjek bolsa bolmaz. Onu hem robotlar iýdarlap dur, hem ýürütülüşdiren hünärmetler iýdarlap dur. Atakalar gelip dur, atakalar ýatyryp durlar. Şu güneçelli bir güýçli ataka gelip görünok. Gelýär. Ýöne gaty okşap. Men öňüme aýdyp gelýän. Yani başarmaz hüjüm däldi. Atakalar gelýär. Türkmenistan programmistler uğruna gaty okşap diýerler. Türkmenistan üstmüdük diýerler. Türkmenistan'da uluyal güýçli programmistler yok. MHM'de düýünden yok. Kompýuter açsa ýüzüne sezlerine derläp başlayanlarım köp şoň içinde. Şoň üçin siz gorkmaň. Ondan ses bereňizde siz konstitusiýanyň esasyna öz borcuňyzy ýerine ýetirýäňiz. Onun üçin siz basýan bolsa. Onda bizde döwlet yok. Onda bizde banditler var. Onda biz saýlawlary geçirmeli. Barıp bütün dünya gurumlara aýtmaly. Ine ses beren üçin basyldy. Biz elimize yarak almasak bolmaya, yarakları bize berin, biz özümüz görüşecek Ukrayna ýaly. Öz azatlygyny diýip onu olurdan yarak alıp sanksiýalara oturup, olary Interpol'a berip, olary içinde tutulmasa gaç gidenler bütün dünya gurumları tutup bize getirip berýär etmeli. Başaraç yok. Doğru. Elbette egerde biz häzir şu demokratik dalaşýaryň prezident saýlanmagyny üpçün edip bilsek, hem de daşary ýurt hukuk goraýjy guramalaryň, halkara hukuk goraýjy guramalaryň Birleşen Milletler Uramasy ýaly, Amnesty International, Human Rights Watch, Freedom House ýaly uly iri guramalaryň kömegi bilen şu ýykadanlaryň ýeňişi ikrar etdirsek, bütün dünýäde, ondan soň egerde Berdimuhammedowyň, Kıramowyň hem Jadanyň diktaturasy elini galdırmasa, onu daşary ýurt demokratik döwletler, halkara derejesindäki güýçler bize şu gadanlaryň ýeňişimizi Türkmenistanyny durmuşa geçirmäge hökman kömek ederler. Bu halkara praktikasyna şeýle edilýär. Şonu biz bütün halk bolup öz maksadymyza ýetip bileriz. Ondan hem mehriban illeşler, vatandaşlar, hani biz yarım saatdan gowrak sizin öňünizde Murat bilen iň soňky ýerde şu saýlawyň öň ýanyna çykyş etdik. Şoň üçin biýliňizi bir kuşan ýanky aýdyşym ýaly her türkmen özü diňe özü ses beren bilen oňman adamdan ýene 10 sany adama ses berdirsin.
Inni Murat Dalaşgar hökmünde diňe maňa ses berin diýip bilen ok. Oň haky ýok da. Olay diýä şoňa giриňde kime isleseňiz ses berin diýe. Ýöne men ýazgy hem jurnalist hökmünde hem de demokratik platformadan Erkin Türkmenistan TV radyosynyň adyndan Murat Gurbanowyň demokratik kandidat hökmünde Dalaşgar hökmünde şonu hödürlen teklif eden Gurman baş tutan hökmünde men açyk aýdyp biljek. Siz diňe demokratik kandidata ses berin. Girin hem utanman, çekinmen, düzgün boyunça bir gerek her mobilden, her interneten, kompüterden sizin şol pasport maglumatyňyz bolup hyzmat edýär. Her mobil IP adresi bir zady var. Şo her mobilden ya da her kompüterden diňe bir gerek adam ses berip bilýär. Şolum sizin pasport maglumatlaryňyz hem şoň arkasyny hakykatdan bir saýlawçynyň duranyny görkezýän hem şonu tasdikleýän bir nime bolýar, fakt bolýar. Şoň üçin hökman şunam kim öňürti ses beresi gelse ses berip biler Muradyň ýanky görkezişi ýaly ertir bolsa aýytlaýjy gün biz sizin güýjüňizi, gaýratyňyzy hem düşünjeňizi bil baglaýar mehriban watandaşlar. Gelin şu gerek biz yeňelin, Türkmen halky yeňsin şu göreşdi. Biz çürükler tiresinin Türkmen döwletini öz jüzüne urmagynyň öňüne alalyň. 30 ýyly ýitirdik. Türkmen döwletini garaşsyzlyk döwrüne türmäge uran. Türkmen elinden ähli hak hukugyny alan hem de onu öňe gitmegiň deregine ýyza 500 ýyl ýyda orta asyrlara mal süren ýaly sürüp ekiden adamdan mal ýasan şu zanniyaman rejimiň soňuna nokat goýalyň. Saýlawlar bilen her kim öz ykbaly, öz çağalarynyň, altyk çoğuluklarynyň, geljekki nebereleriniň hatyrasyna süýen marmagyny ýymladyp özüne hem watanyna kömek etsin. Biz sizin ertir köpçülüklerini berjek sesleriniz esasyna adatlyga çykarys. Mehriban watandaşlar. Ondan näme Murat şunun bilen bugünkü gepleşigimizi tamamlasak bolarmy? Bolýa, aýdyn. Gysgaça. Hormatly watandaşlar, ine 2 aprelde ses berişlik tutarýar. Biz öýde utmarsmy, onu diňe wagt ötkezer. O diňe size bagly. Şoň üçin egerde size geljek, bagtly durmuş, adalatly durmuş, üsýän durmuş gerek bolsa, onu seslerinizi berin. Egerde şoňky durmuş sizi ırdalaşdyrýan bolsa, size laýyk bolsa, onu seslerinizi Serdar Berdimuhammedow berin. Kyn görmeň. Ýöne gatnaşyň, özüňiziň aktiwdiňizi, özüňiziň bardyňyzy bu dünýäde dokumentsiz bolsa da gezip ýörendiňizi görkezin. Sizin bardyňyzy Türkmenistan ve bütün dünya bilsin şonu. Hemmäňize üstünlük arzu edýän sag bolun, hormatly watandaşlar. Dokumentiniz, pasportyňyz, ses berilen pasportyňyz ne her kimiň elindäki mobili hem de kimde mobil ýok bolsa, egerde kompüter ulanýan bolsa da kompüteri. Ýankaýdyşmaýaly şu her mobilde, her kompüterde IP adresi bir nimesi var. Şol pasport maglumatynyň yerini tutýar saýlawlarda. Onu inşallahsa halkara hukuk guramalarım, halkara derejesindäki döwlet ýolbaşçylarym ikrar eder diýip biz inanýarys. Täze şeýle edilýär. Türkmenistan ýaly aýlygans diktatura ýurdunda adamlaryň pasportyny ulanyp ses berip bilmeýänligine olar gaty düşünýärler. Ondan näme? Mehriban ýyleşler, menem öz gedegimde sizin hemmäňize şu ses berişlikde, şu saýlawlarda ýeňiş kazanmagy, demokratik ýeňiş, ýagny her hojalygyň, her maşgalaň maňlaýyndan direjek hakyky ýeňiş kazanmagy arzu edýän. Biz sizin güýçüňize hem gaýratyňyza bil baglap şu saýlawlary urnudyk hem geçirýär. Diýmek inniki söz her bir türkmen maşgalasyndan, her bir Türkmenistanyň grajdanına degişli. Men size üstünlük arzu edýärim. Ona näme? Ýene de efirde duşýançak, ýagşy günlerde duşýançak, belki ýeňiş kazanam soňuz geçirer inniki gepleşigi. Şol umytlenem, şol ýaşy umytlen, şol ýagty umytlenem. Häzirlikçe
biz siz bilen hoşlaşýar. Hoş sağ bolun mehriban watandaşlar. Ben sağ boluşyň ham bir bildiriş berjek bolýan. Şu ýanky chatda ýazylan soraglary 2 sagatdan men çykyş edip jogap berjek. Şoň üçin gaty bolmaň jogap berip bilmedik, wagtymyz az boldy. Sağ bolun, hormatly watandaşlar. Hoş sağ bolun, gadyrly